Gümrük şäherine gaýtadan işlemek gümrük düzgünü. Gümrük şäherine gaýtadan işlemek gümrük düzgünü, daşary ýurt harytlarynyň gümrük taýdan resmileşdirilmegini tamamlamazdan, olary Türkmenistanyň şäherine gümrük gözegçiligi aslynda gaýtadan işlemäge we gaýtadan işlemegiň önümlerini Türkmenistanyň şäherinden alyp gitmäge mümkinçilik berýär. Harytlary ilki Türkmenistany import etmek, Türkmenistanyň şäherine gaýtadan işlemek we soňra gaýtadan işlemegiň önümlerini Türkmenistanyň eksport etmek amallary bilen deňeşdirilenine, gümrük şäherine gaýtadan işlemek gümrük düzgüniniň amallary has ýöneköý bolýar we gümrük paşlaryny tölemek aradan aýrylýar. Türkmenistan agrar ýurt bolmagyndan senagat taýdan ösen döwlete urly. Ýurdumyzda elektr energetika, neft gaz çykarýan, nefti gaýtadan işleýän, kimya we neft kimya senagatlarynyň, maşyn gurulşyk we demir gaýtadan işleýän, gurulşyk materiallarynyň önümçiliginiň, yeňil we azyk senagatynyň karhanalary, zawodlary, fabrikler bilen üpçün edilen köp buğdakly, dürli maksatly ykdysadyýet döredildi. Ýurdumyzyň halkary ýük taşamalar üçin geosiýat taýdan amatly ýerleşmegi, dürli uğurly senagat karhanalarynyň bolmagy, elektrik energiýasynyň we tebii gazyň arzan bolmagy, gümrük şäherine gaýtadan işlemek gümrük düzgünini giňden ulanmaga amatly şertler bolup durýar. Mysal hökmünde häzirki wagtda ýurdumyzyň telekeçiler tarapyndan gümrük şäherine gaýtadan işlemek gümrük düzgünine Gazagystan Respublikasyndan azyklyk buğdaý getirip, ony buğdaý ýuwaýan karhanalarda gaýtadan işläp, alynan uny Owganistan Islam Respublikasyna alyp gitmek, gaýtadan işlemen galynysy bolan kepegi ýurdumyza import etmek işiniň ýoly goýulanlygyny belläp geçmek bolar. Gümrük şäherine gaýtadan işlemek gaýtadan işlemegiň önümlerini kefitlenen möhletde Türkmenistanyň gümrük şäherinden alynyp gidilýän şertinde getirilen harytlaryň bellenen möhletiň dowamyny gümrük paşlaryny salgytlar tölemekden şertli dol boşadylmagy bilen harytlary gaýtadan işlemek boýunça operasiýalar geçirmek maksatlary üçin Türkmenistanyň gümrük şäherine ulanýan gümrük düzgünü. Gümrük şäherine gaýtadan işlemen gümrük düzgünü mahalyna harytlary gaýtadan işlemek boýunça operasiýalar. Birinci, harytlar gaýtadan işlemegiň we işläp bejermegiň özü. Ikinci, täze harytlaryň taýýarlanmagy, şol sanly harytlaryň düzülmegi, ýygnalmagy ýa-da sökülmegi. Üçüncü, harytlaryň awatlanmagy, şol sanly olaryň dikeldilmegi, düzün bölekleriniň çalşylmagy, olaryň sarp ediliş häsiýetleriniň dikeldilmegi. Dördüncü, haryt önüminiň öndürilmegine ýardam edýän ýa-da ony ýeňilleşdirýän harytlar gaýtadan işlemek. Hatda eger bu harytlar gaýtadan işlemek prosesinä dollygyna ýa-da kemkäsligiň sarp edilýäni bolsa, harytlaryň gaýtadan işleniş möhleti arda beriji tarapyndan gümrük edarasy bilen ilalaşylmagy boýunça kefitlenýär we 2 ýyldan artyk bolup bilmez. Harytlar gümrük şäherine gaýtadan işlemäge ruhsatyň berilmegi, Türkmenistanyň islenlik daxilli şahsy, şol sanly harytlar gaýtadan işlemek boýunça operasiýalary gözgöne amalaşyrmaýan şahs, harytlar gümrük şäherine gaýtadan işlemäge ruhsat alyp biler. Harytlar gümrük şäherine gaýtadan işlemäge ruhsat gümrük edarasy tarapyndan daxilli şahsyň arzysy esasyna berilýär. Gaýtadan işlemegiň önümleri Türkmenistanyň gümrük şäherinden alyp gidilen mahalyna alyp gidiliş gümrük paşlary tölenmeýär. Gaýtadan işlemegiň galynlary harytlary gümrük şäherine gaýtadan işlemegiň netijesinde emele gelen gaýtadan işlemegiň galynlary bagatda gümrük paşlary, salgytlar görkezelen galynlaryň Türkmenistanyň gümrük şäherine bu ýagdaýda getirilen näkfiýaly tölenilmäge degişlidir. Agzalan galynlaryň Türkmenistanyň gümrük şäherinden alyp gidilen ýa-da olaryň Türkmenistanyň gümrük şäherine mundan beýlek täsirçilik taýdan ulanmak üçin yaramsyz bolan we ykdysat taýdan bähwitli usul bilen ilki başdaky ýagdaýyna getirilip bilinmejek ýagdaýyna çenli gaýtadan işlenen halatlaryna gümrük paşlary, salgytlar tölenmeýär. Özleri bagatda gümrük paşlary, salgytlar tölenmäge degişli bolan gaýtadan işlemegiň galynlary deklarilenmäge degişlidir. Sizi gaýtadan işlemen gümrük düzgünlerini giňden ulanmaga çagyrýar. Bu işte size üstünlük arzu edýär.